Türkmenistanyň Moskwa göni uçar gatnawlaryny ýatyrmagy Russiýa gitmekçi bolýanlara esasan hem Tomsk din jalsyndan soň okuwyny dowam etdirmeli studentlere uly transport we maliýe kynçylyklaryny döretdi. Men soňky bir aýdan bäri Russiýa bilet satyn aljak bolup Aşgabatda 2 gedek gatnap oňoýly netije alyp bilmedim. Aviakassalarda biletlerin 50 terli möhleti çenli satılıp gutorandygyny aýdýarlar we özümiň habar tutup durmagymy maslahat berýärler. Meniň ýene bir näçe hepdeden Moskwadaky uniwersitetlerin birinde okuwum başlanmalydy. Diýip Türkmen awatly 20 ýaşlaryndaky bir talip gyz gurrun berdi. Habarçymyzyň söhbetdeşiniň Türkmenistan howa ýollarynyň kassalarynda Russiýa ugry boýunça biletlerin tapdyrmaýandygy baradaky gurruny şu aýyň başynda Türkmen aviakompaniýasynyň Aşgabat Moskwa aralygynda iki tarapy uçuşlaryny toktatmagy bilen bagly. 1 awgustdan başlap güýje giren bu kararyň sebäbi uçuş howpsuzlygyny üpsün etmek maksady bilen düşündirildi. Bu Ukraina garşy etatsız uruşa alyp barýan Russiýanyň paýtagtynda pilotsuz uçurlaryň eden hüjümleriniň ýa-da hem gawat geldi. Sondan bäri Türkmenistan aviakompaniýasy Russiýa eden uçur gatnawlaryny Aşgabat, Kazan, Aşgabat ugry boýunça amala asyryp başlady. Munyň netijesinde gysga wagtyň içinde Kazanyň biletleriň hem ýiti gytçylygy döredi. Habarçylarymyz Aşgabatyň aviakassalarynda biletleriň oktyabr çeline satylyp gutorandygyny aýdýarlar. Russiýa türkmen raýatlarynyň okumak, pul gazanmak we saglygyny bejertmek üçin iň köp saýlaýan ýurtlarynyň biridir. Aşgabatyň geçen ýylyň sentýabrynda Ankara ýüz tutup, öz raýatlary üçin 30 günlük wizasyz syýahat düzgüniniň ýatyrylmagyny gazanmagyndan soň, zähmet migrantlarynyň köpüsi Türkiýanyň orduny has köp Russiýany saýlap başladylar. Şol bir wagtda biletleriň gytçylygy mümkin korrupsiýa, parxorluk ýagdaýlaryna hem ýol açýar. Aşgabatda ikinci sapar gelenimde goşmaça tölege Kazany bilet tapıp berýän araçyny maslahat berdiler. Ol 13.000 manat bersem bilet tapıp bermegi wada berdi. Men detsine Türkmenabada aşyp pulun yetmeýän bölegini kardalyp şol günüň özünde Aşgabatda uğradym. Emma araçy indi bahanyň 16.000 çykandygyny aýtdy. Meniň enem atamyň bilelikdäki aýlyk zähmet haky 5.000 manada yetmeýär. Araçynyň soran mukdaryndaky pulun tapıp bilmedim. Diýip habarçymyzyň söhbetdeşi başdan geçiren ýagdaýlaryny gurrun berdi. Ol bu şertlerde özü ýaly studentleriň galy bersede ykdysady krizis sebäpli has gowdurmuş umydynda daşary ýurtlara gitmekçi bolýan beýle raýatlaryň hem Özbekistanyň üstü bilen 3-nji ýurtlara aýsandyklaryny aýtdy. Men Özbekistana bir aýlyk wiza açdyrmak üçin syýahatçylyk agentligine ýüz tutdum. Umumy hasapda $105 çykardym. Wizany 10 günüň içinde taýýarlap berýärler. Indi golaýdy Daşkende, ondan aňry hem Moskwa aşmaly. Ozal bu ýoly geçenler Özbek paýtagtyna çenli ýol harajatlarynyň $50 golaýlaýandygyny aýdýarlar. Nädende bu soralan 16.000 manat paradan az çykdyjy bolýar. Diýip söhbetdeşimiz belledi. Levan polatyna ýerleşen Türkmenabad halkara howa mendiline işgärler goşmaça tapşyryklara çekilýär. İşgär sany azlyk edýär. Şol bir wagtda howa mendiliniň işgärleri ýeňilliklerden mahrum edilýär. Bu aralykda Aşgabat halkara howa mendiline uçurlar kadaly tehnik hyzmatlaryň üpjün edilmeýär. Uçur tekerleriniň öz wagtyna çalşyrylmazlygy, uçuş we gonuş wagtyna töwekkülçilik döredýär. Buradan Azatlyk radiosynyň habarçysy 21 awgustda Türkmen howa ýolları agentligine işgärleriň iş ýüküniň soňky ýyllarda artandygyny Aşgabatdan habar berdi. Türkmenabad howa mendiline hem işgärler yaramaz iş şertlerinden şikayet edýärler. Aeroportdaky ýörüýte teknikalary erketmäge işgär ýok. Awtobusy we bagażlary daşaýan ýük ulogyny sol bir işgär dolandyrýar. Bir ulogdan düşüp ılgap, ikinji ulogy erketip başlaýar. Diýip bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşgär sanynyň azlygy bir işgäriň üstüne bir näçe tapşyrygyň ýüklenmegine getirýär. Tam tüpürjiler howa mendiliniň baglaryna ýydyk etmeli bolýar. Howa mendiline tiz kömek ulogyny sürer ýaly sürüji ýok.
Odol tiz kömek sürücüsü bar eken ýöne ulagyň ähtiýaç şaýlarlaryň üpjünçüligi sürüjüniň üstüne ýüklenen soň, ol zähmet hakyny ähtiýaç şaýlar üçin garşylamak islemeýändigini aýdyp sürüjülük işini taşlapdyr. Häzir tiz kömek ulagy hem şol awtobus we bagaj daşaýjy ýük ulagynyň sürüjüsiniň üstüne ýüklenip diýip Türkmenawatly ýaşaýjy aýtdy. İşgärler özleriniň öz wezife borçlaryndan daşgary hatda paýty ýygymyna da çekilýänliklerini aýdýarlar. Gejek çalşykdan çykan adamlaryň üstüne ýer bilen goşmaça tapşyryklaryň ýüklenýän pursatlary bolýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçysy Türkmen Howa Ýolları Agentligine iş orunlarynyň ýyzy kemeldirmeginiň işgärleriň üstüne goşmaça tapşyryklaryň ýüklenmegine getirenligini habar berdi. İş ýüküniň artmagy işgärleri iş wagtyndan artykmaç işlemäge hatda diňç günlerine hem işe çykmaga mejbur edýär. Lewapda habarçymyz Türkmenawat halkara howa mendirini hem soňky ýyllarda iş orunlarynyň azaldylaryny habar berdi. Galbertede Türkmenawatly işgärler soňky ýyllarda howa mendiriniň işgärleriniň käbir ýeňilliklerden mahrum edilenini aýdýarlar. Meselem howa gullugynyň işgärlerine tölegsiz berilýän çäkli uçur petekleri aradan aýrylypdyr. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan işgärler şeýle ýeňillikleriň pandemiýadan soň ýatyrlanyny aýdýarlar. Türkmen Howa Ýolları Agentliginiň düzümine ýurtda halkara howa mendirleri, howa gatnawlarynyň başgurlugy, Türkmenistan aviakompaniýasy we başga da birnäçe kärhana girýär. Agentligiň Aşgabat halkara howa mendirlerine uçurlar öz wagtyna gurotlyk hyzmatlary bilen üpçün edilmeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan işgärler ykdysady ýagdaýlar zerarly uçurlary zerur bolan ähtiýaç şaýlaryň satyn alınmaýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň hökümeti wagtyl täze uçurlaryň satyn alınýanyny ma'lum edýär. Ýöne bu aralykda odol bar bolan uçurlar ähtiýaç şaýlaryndan mahrum galýar. Türkmenistan aviakompaniýasynyň ambarlaryna iýul aýyna täze Boeing uçurunyň gelip gowşanyny habar berildi. Şondan bir aý ozal iýulna howa daşaýjysynyň uçurlarynyň üstüne ýene-de 6 Boeing uçur bilen dolunjakdygy habar berildi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir howa gullugynyň işgäri uçurlaryň teknik hyzmatlarynyň gadylyp edilmediligi bilen baglykda içerki uçur gatnaňlarynyň sanynyň azaldylýanyny äşkär etdi. Ol käbir uçurlarda möhlet geçen tekeleriň ulanylýanyny aýdyp bu ýagdaýyň hususan uçuş we gonyş wagtyny töwekelçilik döredýänligini gurrun berdi. Uçurlaryň gurotlugy ygtybarly däl. Uçurlaryň tekerleriniň möhleti doldy. Bu ýagdaý uçuş we gonyş pursatynda ýolugçylaryň janyna we saglygyna hup awandyrýar diýip işgär aýtdy. Şeýle-de onuň sözlerine görä içerki gatnawlara degişli uçurlar tehnik haladylar sebäpli umumy ýolugçy kuwatyndan 50-60 götürüm az ýolugçy gatnadýar. Azatlyk radiosu Aşgabat we Türkmenawat halkara howa mendirlerini işgärleriň iş şertleri boýunça Türkmen Howa Ýolları Agentliginden goşmaça tesbir alyp bilmedi. Soňky 2 aýdan gowrak wagtyň dowamında Mary welaýatynyň Serhedawat etrawynda tarpa taýyn aradan çykan adamlaryň sanynyň gözörteli köpelendigini synlasa bolýar. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi resmiýleriň raýatlariň ölümine nämäniň sebäp bolýandygyny anyklamak boýunça medisina barlyklarynyň geçirilmegine garşy çykýandygyny aýdýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri Sebitden maglumat berdiler. Tomus aýynyň başyndan bäri Sebitde onlarça adam nämälim keselden tarpa taýyn aradan çykdy. Olaryň aglabasy 30-40 ýaş aralygyndaky adamlardyr diýip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz 23 awgustda aýtdy. Yoğulyan adamlar ölümün öň ýanynda ýüreginiň bulaşýandygyndan şikayet edýärler we aradan 2 ýa 3 gün geçen soň ýürek urugusy durup aradan çykýarlar. Serhedawadyň Kolaymor daýhan birleşiginde 200-den gowrak hojalyk ýaşaýar. Soňky ýarym aýyň dowamında bu ýerde adından 6 adam tarpa taýyn aradan çykdy. Olaryň 5-si 30-40 ýaş aralygyndaky adamlardy we olar haýsydyr bir möhüm saglyk näsadlygyndan ejir çekmeýärdiler diýip Serhedawatly çeşmämiz belledi. Sebit lukmanlarynyň we ýaşaýjylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, yerli häkimetler raýatlaryň ölümine nämäniň sebäp bolýandygyny anyklamak boýunça medisina barlyklarynyň geçirilmegine ruhsat bermeýärler. Vilayet we etrap ýolbasçylary barlyklaryň geçirilmegine garşylyk görkezýärler we merhumy tidirek jaýlamagy talap edýärler. Olar munyň sebäbini howanyň asy yssylygy bilen düşündirip, jesediň daýlanmazlygy, porsamazlygy üçin onu gysagly ýere tapşyrmagy talap edýärler. Diýip yerli ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Köp ýaşaýjy bu etrabyň ýurdun Owganistan bilen serhediniň golaýynda ýerleşýändigine ünsü çekip, ýaş raýatlaryň arasynda tarpa taýyn ölümüň artmagyna alada bildirýär.
Azatlyk ýokarda beýan edilenler barada vilayet we etrap häkimliklerinden şeýle-de saglygy goraýyş bölümlerinden resmi kommentari alyp bilmedi. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanyň häkimetleri we medpugat serişdeleri ýurtda ilatyň saglyk ýagdaýy bilen bagly bar bolan ýa-da bar bolmagy mümkin problemalar barada köpçülige açaçan maglumat bermeýärler. Ýatlasak Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronawirusyň ýekeje hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tutan ýerlilik bilen tekrarlap gelýär. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan Türkmenistanlaryň şorsanda saglyk işgärleriniň onlarçasy pandemiýanyň başyndan bäri bu wirusa müňlerçe adamyň ýolugandygyny we başga-da şonçasynyň bu keselçilikden wepat bolandygyny habar beripdi. Galy bersede geçen aýda Balkan we Mar vilayetlerindäki aýal gyzlarda uçdan tutma onkologiýa barlyklarynyň geçirilýändigi baradaky maglumatlar azatlykda çap edilen soň häkimet wekilleri saglyk işgärleri bilen ýygnaklary geçirip olary tanqydy maglumatlary syzyp çykarmakda aýpladylar. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ölüm derejesini görkezýän maglumatlary hem köpçülige açaçan mälim etmekden saklanýarlar.